لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أوصيكم بالأنصار فإنهم كرشي وعيبتي وقد قضوا الذي عليهم وبقي الذي لهم فأقبلوا من محسنهم وتجاوزوا عن مسيئهم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين درودي بعدد هادي دين غام رسولي رحمة للعالمين غام خدانم دوستی مختار القریشی مدام امت uchun تلخرد عیشی قدم basqan manazil irdi pur asr sahabul abyaz irdi bashida chatr Anyň awsafynyň ýok intihasy, Nagu ýetmez diýse wasfyn hudasy. Didi mabut anyň atyn Muhammad, Makamaty hergiz ýetmedi had. Hudanyň rahmeti bolsun damadam, Anyň awladyga, ashabyga ham. Tamamy hazirin mejlisden muazzibana haýyş edýärin, yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz, Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 232-lenji bahşy, 232-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzu we ynwany Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň merizlikleriniň wakyalary. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem meriz bolan pillelerinde ahyry halatlarynda näme wakyalar ki wukuwa geldi? Şolar huzurlaryňyzda silsilewar beýan bolmaly. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sene on birlenji hijride Safar aýyň ahyr aşarasynda. 27-lenji ýa 29-lenji gününde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bir gyzgyn we kelle agyry lahyk boldy. Rowaýatlarda gelýär ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir gün sahaba-i kiramlaryň haýsy biriniň namazy jenazasyna iştirak etmeklik üçin teşýi namazy jenaza üçin Pygamberlerimiz Jennetul Bakyýanyň gabrystanlygyna bardylar. We şu ýerde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem jenazaga we teşýi we tedfine jenazaga iştirak edip bolandan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýolda öýlerine gelýän pillelerinde Pygamberlerimiziň endamlarynda gyzgyn tapyldy we mübarek kellelerinde yza tapyldy. We şol yza we şol gyzgynyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dünýadan gitmekliklerine sebäp boldy. Rowaýatlarda gelýär ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem 13 ýa 14 günläp meriz bolup ýatdylar. 13 ýa 14 günläp Pygamber sallallahu aleýhi we sellem halaty marazdadilar. Kablan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň merizlikleriniň bir azrak wakyalaryny öňki mejlisde huzurlaryňyzda beýan etdik we eşitdiňiz. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ba wujudy meriz bolmaklyk bilen hem merizligi şuru bolandan soň hem bir hepdeläp öz aýallarynyň içinde kasymga paband boldular. Ýagny her aýalynyňkyda bir gije pygamberlerimiz taksym edip goýandy. Pygamberlerimiziň zinde haýaty baky aýallary 9 aýaldy. Ki jümle aýallary 11 aýaldy, iki aýallary özlerinden owal wafat edendi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Syhat halatynda hem her gije bir aýalynyň otagynda baryp myhman bolýardylar. Kasymga riaýat edýärdiler. Garry aýallary, ýaş aýallary, biwe aýallary, gyz bakire aýallaryna hemmesine barabarlykda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem nan-u nafaka lihazyndan Sukna-u libas lihazyndan, hanadarlyk lihazyndan, şerguzarlyk lihazyndan adalat edýärdiler. Subhanallah diýiň bawazy belent. Belent awaz bilen aýdyň Subhanallah. Meriz halatlarynda hem paýgamberlerimiz şerguzarlyk lihazyndan Ähliýa famillary we aýallarynyň öýlerine bir sapar baryp çykdylar. Subhanallah diýiň bawazy belent. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň merezi şiddet tapdy. Merizleri has gaty boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem her aýalynyň öýüne baran pillesinde aýdýardy ki, Aýna ana gadan, aýna ana gadan, erte agşam men nirde bolmaly, erte agşam men haýsy aýalymkyda bolmaly diýip Pygamberlerimiz soraýardylar diýýär. Soň Hazreti Maýmuna razyýallahu taala anhanyň öýündeki azwaji mutahharatlar enelerimiz jemlendiler ki, pygamberlerimiziň yzalary, gyzgynlary, kellagylary gatyrap, gatylap barýar. Hatda pygamberlerimizi Bul öýden ol aýalynyň öýüne aryşdyrjak billäsinde Hazreti Abbas razyýallahu taala anhu we Hazreti Ali razyýallahu taala anhu bir agasy we bir inisi goltugyna girip aryşdyrýardylar. Subhanallah diýip awazy belent. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Maýmuna razyýallahu taala anhanyň öýlerindedi. Azwaji mutahharatlar hem hemmesi haýsy otaga baran pillasini jemlenşýordylar. Ahwallaryndan habar almaklyk üçin, hyzmatlaryny enjam bermeklik üçin Pygamberlerimiz gördi hem aýtdylar ki, Aýna ana gadan, men erte haýsy, haýsymyzyňkyda bolmaly, meniň erte nobatym nirde bolmaly diýip Pygamberlerimiz soraýardy. Soň azwaji mutahharatlar öz içlerinde meşwere etdiler ki. Pygamberimiz tebian tebiat lihazyndan merezleriniň gatylyklary sebäpli bularynyň özi halýor ki öz Ýeňiljek tizräk hyzmat etýän aýaly Hezreti Aişe-i Siddyka razyýallahu taala anhanyňkyda bolmakda şaýat galýan bolsa, şol jihetden Pygamberlerimiz ittifaklaşyp şo ýerge alyp baraly diýdi. Garaň, azwaji mutahharatlaryň yhlasyna, muhabbatyna, sadakatyna, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge edýän hyzmatlaryna haýsy aýalynyň öýüne baran billasynda hemmeler jemlenişip baryp Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hyzmatlaryny enjam berýärdiler ahyry halatlarynda subhanallah diýip awazy bilen. Soň azwaji mutahharatlar Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň söwer aýallary Tamamy kainatyň aýallarynyň serdarlary biz u sizleriň enelerimiz Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge aýtdylar, Ýa Resulallah, bizleriň hemmämiz tarapdan size ijaza hoşluk bilen sizi Hezreti Aişanyň öýüne alyp baraly we şo ýerde bizler siziň hyzmatyňyzda bolarys diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem kabul etdiler. Hazreti Abbas, ýa Fazl ibn Abbas razyýallahu taala anhu we Hazreti Ali razyýallahu taala anhu pygamberlerimiziň goltuklaryna girdiler. Derhal pygamberlerimiz alyp gitdiler ki, pygamberlerimiz aýaklaryny gybyldadara hereket ýokdy, pygamberlerimiziň iki aýaklary süýrenip gitdi diýýär. Şul halatda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemi Hezreti Aişe Siddyka razyýallahu taala anha enemiziň hüjrelerine alyp bardylar. Hezreti Aişe Siddyka razyýallahu taala anha enemiz Pygamberimizi istikbal edip, ýassyga berip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi öz mübarek buýruklarynyň üstünde ýatyrdy. Subhanallah diýip owazy belent. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hezreti Aişe enemiz aýtýar ki, her wagty ki meriz bolan tyllasynda muawwazatlary okaýardylar. Kul ýa, Kul huwallahu ahad, Kul auzu bi rabbil falak, Kul auzu bi rabbin nas. Şulary okaýardylar dänigem öz ellerine çyplap endamlaryna syrýardylar diýýär. Wagty ki pygamberlerimiz şul gaty şedid meriz halatda-da meniň özüm muawwazatlary okyp, Öz elime derek, pygamberlerimiziň ellerine şüfläp, pygamberimiziň öz eli bilen endamlaryny syrdym diýip, Subhanallah diýip owazy beren. Men şul muawwazatlary okuyordum we pygamberimiziň mübarek ellerine şüflüyordum da öz ellerine öz mübarek ýüzlerine endamlaryny süýkäp beriyordum diýip, Subhanallah diýip owazy beren. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe enemiz aýtýar ki, Meniň gujagymda mübarek kelleler sürýär. Meniň inim Abdurrahman ibni Abi Bekr bu hazyr boldy we öz agzlarynda bir täze öl meswagi çeýnäp gelip otyrdy diýýär. Gelip pygamberimiz salam berdiler, görüşdiler, ahwallaryny soradylar diýýär. Soň pygamberimiziň gözi şol meswakda diýýär, gözüni meswakdan aýran ýokdy diýýär. Soň meniň göwnüme geldi ki, Pygamberlerimiz şul meswagy ýagşy görüp otyr. Şul meswagy agzyna istemal edesi gelýär. Şol ýerden doganyma aýtdym diýýär ki, şul meswagy Resulullaha bakyş etgeniň, men şuny alyp, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň agzyna meswak urup bereýin diýdim diýýär. Hazreti Abdurrahman ibn Abi Bekr meniň doganym meswagy maňa berdi diýýär. Men öz agzymda çeýnäp, mulaýym edip, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň agyzlaryna meswak urup berdim diýýär. Pygamberlerimiziň çehreleri açylyp, gaty hoş boldular diýýär. Subhanallah diýip owazy bilen. Gara aziz kowumlar, pygamberlerimiz meswaga nähili muhabbet etýärdi. Meswagy nebela ýagşy görýärdi. Ahyr halatlarynda mil wefatlaryna meswaga gözi düşseler, elleri isbatlan arasynda hem meswagy istimal etmeklik haýyş etýärdiler. Subhanallah diýip owazy bilen. Şol jähetden bizlerge zerur ki, bizler Pygamberlerimiziň muhabbet eden zatlaryna muhabbet etsek, Pygamberleriň sünnetini mahkem tutsak, baýat ki her birimiziň kiselerimizde meswak bolsa, namazyň wagtlarynda, taharetiň wagtlarynda agzlarymyza meswak istimal etsek, Allah subhanahu wa taala hemmelerimize nesip etsin. Amin diýip owazy bilen. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem. Hezreti Aişa enemiziň öýünde bularynyň özi takryban alty gün ýa ýedi gün şo ýerde Azwaj-y Mutahharatlaryň ijazasy bilen zindelik etdiler. Her wagtyky kazaýy hajata gitjek billasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň iki inisi, ýa bir inisinde bir agasy Abbas we Ali razyýallahu taala anhuma, ýa Fazl ibn Abbas we Ali razyýallahu taala anhuma bularynyň özi alyp gelýärdiler, alyp gitýärdiler we taryp etdirýärdiler we gusul berýärdiler Pygamberlerimizge hyzmatlaryny enjam berýärdiler. Hazreti Aişe Siddiqa razyýallahu taala anha enemiz aýdýar, bir gün Pygamberimiz aýtdy ki, Aleýye bi Fatyma, Aleýye bi Fatymati, meniň ýanyma meniň gyzym Fatymany alyp geliň diýip aýtdy diýýär. Soň Hazreti Ali razyýallahu anhu gitdiler çünki aýallary ol ýerde. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň söwer gyzlary, lahti jigerleri, körpe gyzlary ol ýerde. Hazreti Fatyma razyýallahu taala anhany alyp Pygamberimiziň ýanyna geldiler diýýär. Bawujud iki günde habar girdi gelip oturýardylar. Iki köpülläsinde ýadyna düşen pülläsinde Aleýýe bi Fatymaty meniň ýanyma meniň Fatyma gyzymy alyp geliň diýdi Pygamberlerimiz. Fatyma razyýallahu taala anhany alyp geldiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gyzlaryny görüp, munuň bilen bir hususy gürrüň etdiler diýýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýdyp işaret etdiler ki, gulagyňy meniň ýanyma alyp gelginiň. Gulagyny Hazreti Fatyma razyýallahu anhu gyzlary ýanyna alyp bardy we gulaklaryna bir gürrüň aýtdy ki, biz ony eşidip bilmedik diýýär Hazreti Aýşe enemiz aýdýar. Soň bul gepi eşidenden soň Hazreti Fatyma razyýallahu anha agladylar diýýär. Gözünden katra-katra ýaş jary boldy. Narahatlyk yzhar etdiler. Özüni saklap bilmediler diýýär. Soň Pygamberimiz ýaňy yşarat etdiler ki, bäri gelginiň, gulagyňy meniň agzymyň ýanyna alyp gelginiň. Soň ýaňdan Hazreti Fatyma razyýallahu taala anha gulaklaryny alyp bardylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýene bir azrak gürrüňler aýtdy. Soň Hazreti Fatyma enemiziň Ýüregi tesella tapyp, azajyk agyzlaryna ýylymsyryp gelip, azajyk ýylymsyrdylar, tebessüm etdiler diýýär. Soň Hazreti Aýşe enemiz soraýar ki, Eý Fatyma, Resulullah saňa näme diýip aýtdy? Men hala çenli bir adamyň bir sellemde hem ýyglap, hem gülenini gören ýokdum. Seniň özüň derrew ýygladyň we derrew güldüň. Näme diýip aýtdy? Aýtdy, aýtdy ki, Resulullah'yň razylyk bilen saňa paş etdim diýdi. Çünki Resulullah meni gulagymazdylar. Şol sebäpden men saňa muny aýdyp bilmeýärin diýdi. Soň men heýran galyp ýördüm ki, näme diýip aýtdyka ki, bir sellemde hem güldi we hem aglady diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dünýäde rehnet edenden soň birnäçe wagtdan soň sorady diýdi. Eý meniň gyzym Aýşa, men seniň eneň jaýynda bolýaryn. Men seniň ataň aýaly bolýaryn. Maňa aýdyp bergin, Seniň ataň Muhammed Resulullah sallallahu aleýhi we sellem seniň gulagyňa näme diýipdi? Hazreti Fatyma enemiz aýtdylar ki, Hazreti Aýşe enemize aýtdylar ki, şu pillesinde gulagyňy bäri alyp gel diýdi. Men gulagymy ýanyna alyp bardym. Atam aýtdy ki, men gyzjagazym. Hazreti Jibrail meniň ýanyma ilki mertebe gelip, Ramazan aýy Kurany meniň bilen döwretse, şol jähetden men güman edýärdim ki, şaýat men özüm wepat etsem şol aýda, men özüm dünýäden gitsem diýip men pikir edýärdim diýip aýtdy. Atam şol diýip aýtdylar, Şul gepi aýdan bilen jyda bilmän, men takat edip bilmän agladym diýdi. Oturyň, meniň narahatlygymy görüp, meniň aglanymy görüp, ýaňy gulagymy bäri geldi aýtdy. Men gulagyma sordum, soňra aýtdy ki, men gyzjagazym, sen narahat bolmagyn, ataňdan sen köp wagtlar aýrylmaýaň. aleýhi we sellemiň ýanyna Fazl ibn Abbas razyýallahu taala anhu geldi. Aýtdy, Ýa Resulallah, Ansar sahabalarymyz daşarda gä mesjide girýärler, gä mesjitden çykýarlar. Gije gündiz öýlerinde ýoklar. Ansar sahabalarynyň nan ýeri ýok, ýa Resulallah. Suw ýeri ýok, gije gündiz oturarlar, aýlanyşyp durlar, her ýerde soraýarlar, Näme boldy, Resulallah? Näme boldy, pygamberimiz? Gyzgyny näme boldy? Kesalysy näme boldy? Sihat ýar boldumy? Menden soraýarlar we aglap aýlanyşyp durlar diýdi. Hiç haýsynyň öýüne gidesi geleniýok. We hiç haýsynyň tagam iýesi geleniýok. We hiç haýsynyň uhlasy geleniýok. Ensar we muhajir sahabalaryň size intizar edip otyr ýa Resulallah diýip, Pygamberlerimize Hazreti Fazl ibn Abbas gelip aýtdylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdyr ki, onda meniň üstüme Ýedi guýudan ýedi meşik suw alyp gelip, meniň üstüme bir guýuň, gyzgynym ýeňlesin, endama bir azrak ýeňillik gelsin, soň men sahabalaryň ýanyna baryp olarla bir mulakat edeýin diýdi. Bu fermany eşiden ugra, sahaba-i kiramlar çaparlaşdylar. Medinäniň derrew ýedi guýusyndan ýedi meşik suwy Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna hazyr etdiler. Pygamberimizi bir kelleken tagamyň üstünde oturdyp goýup, Hazreti Ali radiyallahu ta'ala anhu, Hazreti Abbas agalary, Hazreti Fazl ibn Abbas, Hazreti Abdullah ibn Abbas, inagalary hemmesi hazyrdy. Pygamberimiziň üstüne ýedi guýudan äkelen ýagşy suwy endamlaryna guýup berdiler. Şunça suwy köp guýup endamlary ýuwdular ahyrynda Pygamberimiz aýtdylar hasbukum hasbukum indi kafidir sizlerge kafidir siz eden hyzmatyňyz bes ediň indi bes ediň indi boldy diýdiler endamyz azajyk ýeňlidi we gyzgynym azajyk kemeldi indi meni sahabalaryň ýanyna alyp baryň diýdi subhanallah Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Sahaba-i kiramlaryň ýanyna goltuklaryna girip alyp bardylar we Pygamberlerimizi getirip minberiň üstünde oturtdylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem minberiň üstüne oturandan soň, Hazreti Bilal razyýallahu ta'ala anhu ilan etdi köçelerde ki Resulullah minbere geldiler. Resulullah mesjide geldiler. Resulullah'yň didary görjek bolsaňyz hazyr boluň. Hazreti Bilalyň awazy eşidilende çapylaşyp köçelerde her ýerde ýygyryjy mesjit geldiler. Mesjidiň içerisi daşarysy jokdan jok sahabalardan doldy. Hemmesi Resulullah'yň mübarek ýüzlerini görüp hoş bolýardy ki, Pygamberimiz ýagşy bolupdyr. Pygamberimiz minbere çykypdyr. Pygamberimiz bizge beýan edip otyr. Sahaba-i kiramlaryň ýüregine hoşluk geldi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlara hitap edip aýtdylar, Mutawajjih boluň. Awwaldan Pygamberimiziň aýdan gepi nämesi? Has dakyk mutawajjih boluň. Pygamberimiz aýtdylar ki, Hamdu sana aýtdylar Allah Tagala. Perwerdigarymyzyň taryf we tawsyflaryny beýan etdiler. We ondan soň sahaba-i kiramlara Pygamberimiz Bularyň eden hyzmatlaryny, yhlaslaryny, muhabbetlerini beýan etdiler. We soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir muhim nesihat şuna beýan etdiler ki, La'anallahu la'natullahi alel yahudi wen nasara ittehadu kubur anbiyaihim mesajida. Allah Tagalaň la'neti bolsun ýahud kowumlaryna, nasara kowumlaryna ki olaryň özi öz pygamberleriniň kabyrlaryny seždegah bolsa, pygamberleriniň kabyrlaryna baryp sežde etdiler, pygamberleriniň kabyrlaryna maňlaý urdular, pygamberleriniň kabryny tawaf etdiler, Allanyň la'neti olaryň üstüne ýagdy diýip pygamberlerimiz şöyle diýdi. Ýene bir rowaýatda gelýär, Katalallahu ýehuda we nasara, Allah Tagala ýehudy nasarany katl etsin. Ittehazû kubur enbiýaihim mesajida, öz pygamberleriniň kabyrlaryny seždegah gurşadylar diýip şöyle diýdi. Soň sahabalar bildiler ki, pygamberlerimiz bizlerge ol nesihat etdi diýe meniň kabryma sežde bolmaň, meniň kabryma baryp tawaf etmäň, meniň kabrymyň daşyndan aýlanmaň, zyýarata barsaňyz sünnet tarykada baryň, pygamberimiziň kabryny seždegah gurşamaň diýip, Pygamberimiz owwal bilen sahabalary ahyry halatlarda şirkden gaýtarýar. Şirkden gaýtarýar, küfürden gaýtarýar. Allah Tagala başganyň. maňlaýyňy seždä goýmaklyk şirk bolýar. Küfür bolýar. Allah'tan öýüne başga ýere maňlaý urmaklyk, başga ýere togap edip başyny aýyrmaklyk bu şirk bolýar. Pygamberlerimiz aýtdy ki, hatda meniň kabrymdan hem sizler tawaf etmäňler, aýrylmaňlar. Ýahudy nasaralar Hudanyň gahar-gazabyna giriftar boldy. Öz pygamberleriniň kabryny sežde etdiler. Pygamberiň kabrynyň daşyndan aýlandylar. Pygamberi Hudaý şerik getirdiler, şol ýerde olar halas boldy diýip ýörüpdiler, halas bolanam diýdi. Musnad Ahmediň rowaýatynda gelýär, Pygamberimiz aýtdy ki, La tettehizu kabri mesjida! Meniň kabrymy mesjit gurşamaň diýdi. Meniň kabrymyň agzyna ýurmaň. Ýene men wepat edip, meni defn etseňiz, meniň kabrymyň daşyndan aýlanmaň diýdi. Maglumm boldy ki, aziz kowumlar, bizlere bir ketdekir sabak hasyl boldy, wagty ki pygamberlerimiz ki tamamy enbiýanyň serdary, tamamy kainatyň pygamberlerimiz ol behterin, halka erse behterin hastise, wagty ki pygamberlerimiz öz kabryna seýr etmeklikden, aýlanmaklykdan, tawaf etmeklikden gaýtarsa, hiç bir şehidiň, hiç bir welidiň, hiç bir alymyň, Hiç bir Allanyň bendeleriniň kabryna baryp maňlaý urmak we oňa tawaf etmek, onuň daşyndan aýlanmak musulmana dürs däl eken, haram eken we şirk bolýar eken diýen çykýar eken Allah nejat bersin amin diýiň dawany bilen. Awwal bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellem imany mahkem tutmaklygy, tawhidi mahkem tutmaklygy, Allah tagala Bendeleň özüni ybadatly mahkem tutmaklyga tarap emr etdiler ki, meniň kabrymy seždegä gurşamaň diýdiler. Mutawajjih boluň. Soň pygamberlerimiz ikilenji nesihatda hop mutawajjih boluň. Pygamberlerimiz aýtdylar ki, her kimiň mende mal algysy bar bolsa, Her kimiň menden mal algysy bar bolsa, menden alsyn mana şu pullar diýdiler. Aýtsyn mana şu pullasynda kyýamat almasyn, kyýamat güni meýdany mahşerde men onuň bergisi almasyny men bilmeýärin. Mana şu ýerde menden alsyn her kimiň mal algysy bolsa diýip pygamberlerimiz elan etdi. Pygamberlerimiz mübarek sünnetleri zinde pillasynda karzyny üzmeli. Karzyňy etmeli. Pygamber bolup durman kyýamat gün karzdarlykdan mundarlykdan gorkýar. Minberiň üstünde elan edildi her kim algyş bolsa menden alsyn diýer. Sabak almaly aziz kowumlar. Zinde billan, syhat billan karzyňy ada etmeli. Hudaý nahasta karzdar mundar bolup dünýadan gidarsaň, Allanyň huzurynda meýdan-y mahşerde tamamy amaly haýyrlaryň bilen gutulyp bilmersiň Allah nejat bersin amin diýiň bawany bilen. Soň hiç kimden ses çykmady. Bir sahabanyň özi jaýyndan turup aýtdy ki, Ýa Resulallah, üç teňňe, üç teňňe sizden meniň algym bar diýdi. Gerçi men aljak däldim, bagşyş etjekdim, amma siz özüňiz aýtdyňyz ki, meniň gerdenimde hiç haýsyňyzyň beýniňiz galmasyn, algyňyz galmasyn, beýndar bolup dünýadan gitmäge şol jähetden aýdyp otyň ýa Resulallah diýdi. Pygamberimiz Fazl ibn Abbasa aýtdy ki, Eý Fazl ibn Abbas, inim, munuň üç dirhemini ada etginiň diýdi, üç dirhemini. Aziz kowumlar behterin sabak bizlerge. Ketdeken sabak üç dirhem karzyny hem Pygamberimiz goýman, üze, karzdan halas bolup dünýadan gitdiler, subhanallah diýip awazy bilen. Allah Taala hemmelerimize karzdarlykdan Merheme deýindar bolmaklykdan, beýle arzuw dünýadan gitmeklikden nejat bersin, amin diýip awazy bilen. Ähtiýat etmeklik nihaýat zerury. Soň Pygamberimiz üçlenji mertebe aýtdylar, mutawajjih boluň. Pygamberimiz aýtdylar ki, Eý meniň sahabalarym, her kimiň meniň üstümde eger jany algysy bar bolsa, Men kuntu jelettu lehu zahran, fehaza zahi, felýestefid minhu. Eger haýsy biriňiziň arkaňyzda, endamyňyzda meniň özüm gamçy uran bolsam, bir gamçy uran bolsam diýdi. Mana meniň arkam sizleriň gamçyňyz, geliň menden kysasyňyzy alyň diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Geliň menden kysasyňyzy alyň, mana meniň arkam, meniň endamym sizleriň gamçyňyz diýdi. Onsoň aýtdylar ki, Wa men kuntu şetemtu lehu irdan, fe hâzâ irdi, felýestehil. garaň diýdi. Subhanallahyň bawazy belent. Aziz kowumlar, garaň ahyreti näme hem gaýgyrýar pygamberlerimiz. Her kim gamçyny bolsa gelsin münberiň üstünde meni gamçyrsyn diýer. Her kim sögün bolsa gelsin kowumyň içinde maňa sögsün. Her kim abraýy döken bolsa gelsin meniň abraýymy döksün lekin kyýamatda meniň ýakamdan tutmasyn diýer. Subhanallahyň bawazy belent. Ne para kyýamaty gaýgyrýardy biziň pygamberimiz. Ne para ahyraty gaýgyrýardylar. Bu gün bizler hem sabak almaly. Bir adam bijaý sögen bolsa, bir adam bijaý ýüregini agyrdan bolsa, bir adam bijaý urlan bolsa, intikam bermeli. Kysas bermeli, kyýamata galmasyn. Eger kyýamata galsa, işiň soňy agyr ýa. Işiň gaýra galyny ötýär. Soň sen özüň tamam ybadatlaryňy berip oturyp bilmeýärsiň, aziz byradarym. Ihtiýat etmeli Allah Taala hemmelerimize bahşişlik almaklygy öz musulman byraderimizden uran bolsa, sögün bolsa, abraýyny döwülen bolsa, kysas bermeklige, intikam bermeklige we bahşişlik almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Amin diýip dua edip. Bady rowaýatlarda gelýär. Hiç kim turmady hem aýtdy ki, Ýa Resulallah, hiç haýsyny uramyzy ýok, ýa Resulallah. Hiç haýsyny sögeniz ýok, ýa Resulallah. Hiç kimden ses çykmady. Amma Hazreti Ukkaşa razyýallahu ta'ala anhu bular jaýyndan turdular. Ýa Resulallah, pelany wagtda, pelany ýerde Siziň bir gamçyňyz meň arkama degdi. Bilgeşli urduňyzmy ýa bilmän urduňyzmy men bilemýok. Ýa Resulallah, şul wakyha bar diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, gel, menden kysasyny algyň diýdi. Hazreti Ukaşa radiyallahu anhu jaýlaryndan turdular. Minberiň ýanyna geldiler, sahabalar aralaşdy. Hazreti Ömer jaýynda oturdy, Eý Ukaşa! Elde gamçyny beripdiler. Aýtdylar ki, bir gamçyňa derek men ýüz gamçy uraryn diýdi Resulullah sallallahu diýdi. Sahabalar ähmiýetden gygyrdylar ki, mende hasyl mende gamçy. Bir gamça derek ýüz gamçy urgunyň, müň gamçy urgunyň lekin Resulullaha urmagynyň diýip, çar tarapdan awaz gelýärdi. Subhanallah diýip awaz beren. Soň Hazreti Ukkaşa radiyallahu anh olar gepine mutawejji bolmasa onuň maksady bardy, hedefi bardy. Pygamberimiziň ýanyna geldi. Pygamberimiz aýtdy, Ýa Resulallah! Ýa Resulallah, meni gamçyňyz degen billah indi meniň arkama ýara açdy diýdi. Men ýara halatymdady. Pygamberimiz aýtdy ki, meniň arkamy ýara açdyň diýdi. Pygamberimiziň arkalaryny ýalaňaçladylar. Sahabalar heýran heýran galdylar ki, haýra pygamberimiziň ýalaňaç arkasyna o gaýra gamçy urýarmyka? Munuň nädip iman we kabul etýärkä? Sahabalar aglaşdylar, ýalbardylar, amma Hazreti Ukaşanyň maksady bardy, Pygamberimiziň ýanyna bardy, arkalaryny ýalaňaçladylar, ondan soň öz mübarek synalaryny Pygamberimiziň arkalaryna ýapyşdyryp agladylar. Subhanallah diýip awaz bilen gamçyny atyp urdular, aglaýardylar. Aýtdy, Eý Ukaşa, näme diýmek isleýärsiň? Hazreti Ukaşa diýdi, Ýa Resulallah, Alla meniň size gurban bolsun, eger siz meni öldürseňizem, sizden intikam almaýaryn. Lekin meniň aladam şoldy ki, siziň şanaňyzda muhri nubuwwat bar, alamaty nubuwwat bar. Her kimiň endamy şoňa degse jähennem ody haram diýip siz aýtdyňyz. Şol sebäpden şol muhri nubuwwata men synamy degirmeklik üçin, şoňa men öz endamy ýapyşdyrmaklyk üçin geldim diýdi, Ýa Resulallah diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, her kimi ki bul muhri nubuwwata onuň endamy misat etse jähennem ody oňa haram diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Ukkaşa aýtdy ki, men şu maksady hasyl etmeklik üçin siziň ýanyňyza geldim bolmasa, meni eger katl etseňiz, göçlerimi parça-parça etseňiz siziň imtihanyňyz, intikamyňyzy bererdim diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Boldy sahabanyň muhabbeti, sahabanyň yşky, sahabanyň yhlasy Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge. Ondan soň ýene hem pygamberlerimiz birnäçe nesihatlar şol minberiň üstünde ahyry pygamberlerimiz hutbalarydy. Sahabalar ahyry eden nesihatlary minberiň üstünde birnäçe nesihatlar ýene beýan eder. Wagtymyz horra boldy. Aýynda mejlisde huzurlarymyzda beýan bolar. Allah subhanahu wa taala Pygamberlerimiziň, sahaba-i kiramlaryň taryhy wakyalaryndan hemmelerimiz sabak almaklyga, ibret almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim bi rahmetike ýa erhamer rahimin.